Hormatly ildeşler, makul sözlük Amerikada neşir edildi ve dünyanın en ulu online platformaların Amazon.com'da satıp başladı. Bilýäňiz, Türkmenaga toya barsa sowatly gelýär. Ine biz hem atawatan media bolup Türkmenistanyň şanly garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna, şeýle hem işerip bir taraplymyzyň 30 ýyllygyna başlap şu sözlügi neşir etdik. Ine şu sözlügimizde dünya belli professor Frederick Starr, şeýle hem Amerikan Türkmenistan İşewerler Ýeňişiniň prezidenti Eric Seward şu sözlügiň netijeli we peýdalygyny belläp geçýärler. Siz şu sözlügi Amazon.com'dan satın alıp bilerseniz sözlüğümüze makul hizmet tercih merkezi sponsor boldy. Hormatly tamaşaçylarymyz ýene bir radyo keseli şu sözlükden Amerikada dünýäniň bir näçe ýurduna neşir edildi. Ýene bir radyo Amazon.com'a girýäňiz, makul ýazsaňyz güni ine şu sözlük siziň garşyňyza çykar. Hormatly ildeşler, ine şu habarymyzy paýlaşmagy haýyş etýär. Diýär şeýler intellektual ýerişiň köp okuyjylarymyza ýaşymyza ýetmegi esas maksatymyz. Häzirçe hoş.